Türkmenistan, Afganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň işiniň amala aşykdygyna synçylar şüpheli garaýar. Topuk proýektini Awgan hökümetiniň öz propagandasy hökmünde ulanýandygyny ma'lum edýär. Ýöne Awganistanyň dag magdanlary we senagat ministrleriniň wezifesini ýerine ýetirji hanym Nerges Nahan Topuk proýektiniň işiniň başa barmagy boýunça Awgan hökümetiniň alada edýändigini aýtdy. Topuk proýektiniň gurulşynyň barlyk işleriniň dowam edýändigini hanym Nahan bildirdi. Proje Kaval Afganistan mi başı, baraya zu şügufayi miyara. Oňa görä Topuk proýektiniň gurulşynyň deslapky işleri öňe alynıp barylýar. Gaz geçirjisiniň ogry partlaýjy maddalardan arasalanýar. Bu ogurda hususy şirketleriň işgärleri işleýär. Topuk proýektiniň gurulşyna taýýarlyk işlerinde 1200 Awganistanly işgär işe ýerleşdi. Proýektiň taslamasynyň dürli bölümlerinde olur zähmet çekýär. İşe ýerleşenleriň köpüsi häzirlikçe Herat vilayatyndandyr diýip hanym Nerges Nahan aýtdy. 12 saat Afgan sahibi şudan proje terpim vilayeti Herat. Resmilerin aýdysyça Topuk proýektiniň deslapky işleri gaz geçirjisiniň ogruny minalardan arasalamak, yer barlaglary, daş gurşagy gurşamak meselesi hawa arkaly barlag işlerini geçirmekden ibaratdyr. Topuk proýektiniň ogry Awganistanyň 5 vilayatynyň üstünden geçýär. Gaz geçirjiniň Awgan toprakynda uzunlygy 840 kilometr tügerekdir. Onuň gurulşy üçin millionlarça dolar pul sarf ediler. Topuk proýektiniň gurulşy üçin Awganistanda ýagdaý gadaldyr diýip syýasy synçy Muhammed Rafiq Şehir aýtdy. Gaz geçirjiniň gurulşy boýunça has fäsilçiligiň ýokdugyny şehir bellidi. برای تطبیق توپی آماده است مانع کلی وجود ندارد. Gaz geçirjiniň gurulşyna gatnaşan 4 ýurdun arasynda proýektiň işiniň amala aşmagy barada haýsy bir düşünşmezlik ýok. Aziýa Üsüş banky wada eden pulny Türkmenistana berse, gaz geçirjiniň gurulşy tezleşer diýip şehir umyt bildirdi. بانک سی پول برای ترکمنستان که این پروژه رو پیش میره برای زوبته و انشالله این برنامه تطبیق بشه نگرانی وجود نداره. Top proýektiniň gurulşyna Awgan topragynda da girişmek boýunça mundan 4 aý töwerek öň Gunmatar Awganistanyň Hirat şäherinde dawara geçirilipdi. Emma arada Kandahar vilayatynda Topuk proýektiniň ogruny minalardan arasalaýjylaryň üstüne ýaragly hüjüm edildi. Onuň netijesinde 5 sany mina arasalaýjy işçi helak boldy. Hüjümüň jogapkärçiligini hiç bir tarap öz üstüne almady.